Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler, salam gelin-gyzlar, Halmyrat aga, hemmäňizi hoş gördük bu günki gepleşigimizde. Indi bu gün bir salamlaşyň ilki. Aleyküm salam, salam watandaşlar, Halmyrat aga. Salam Olya Çaryýewna. Salam Halmyrat aga. Salam watandaşlar. Salam Tuğçe. Waleýkim essalam gyzlar gelinler hormatly watandaşlar siziň hem hemmäňize salowaleýkim hoş gördük hemmäňizi hawa bu günki gün näme barada söhbetdeşlik ederis Bu gün bu günki ýygnanyşmagymyzyň sebäbi häzirki dünýäde bolup duran pajygaly wakalar barada, şu Ukraina barada, şo ýerde biziň näme-de bolsa türkmen studentlerimiz okaýar, olar barada, olaryň ykbaly barada, nirelerde gezip ýörler häzir, nämeler bolýar olara, şular barada gürrüň etsek we soňundanam Soňa baka ýene görübereris. Näme hakda gürrüň etmeli bolsa, Halmyrat aga, sizden başlaýalyň. Ha, bor, sag boluň, ol çaryn. Hakykatdan hem dünýädäki indi iň uly esasy we derwaýys problema, mesele ýa-da indi waka indi bir aý bäri indi Ukrainanyň ýagdaýy bolup dur-da. Orsýet goşunlary Ukrainanyň üstüne çozanyna indi bir aýdan gowrak bir gün, bir aý bir gün wagt boldy şu gün. Indi şo döwürde bolup geçýän gyrgynçylygy harbylara aýdybam oturmaly, ýöne graždan ilatynyň ölümi, ýitimi, çagalaryň indi ýogalanlaryň sany ýa uruşda şol wepat bolanlaryň sany 120-den geçdi. Indi şol sanda Ukrainada ozal birnäçe gepleşikde menem aýdyp geçdim, öz ýekelikde eden gepleşigimde ýa bilelikde ine ol öz mejlisimizde ýa çaýhanada eden çykyşlarymyzda iň meni alada goýýan zat şol Ukrainadaky Türkmenistanyň ýaşlary, student ýaşlary bir, ikinjidenem şol Ukraina iş gözläp iş migranty bolup çykan ýaşlarymyz ýa-da watandaşlarymyz bar. Üçünji kategoriýa olam şol segseninji ýyllaryň ahyrynda, togsanynjy ýyllaryň başynda Türkmenistandan gaýdyp çykyp gelip Ukrainada mesgen tutup, öý tutunyp, mellek edinip, çaga, agtyk, çowluga ýeten türkmen maşgalalarymyz gaty kän. Indi olaň ykbaly, ine şu üç kategoriýaň ykbaly meni gaty uly alada goýýar. Uruş diýlen zat ol adamam saýgaranak, milletem saýgaranak, ol depäňden bomba kimiň üstünden düşjegi ol näbelli. Ýöne gynansagam biziň türkmenistanly ýaşlarymyz, studentlerimiz şol bombalaryň astynda galdy. Ukrainada türkmen studentleriň iň köp okaýan şäheri Harkow şäheri. Ondan soň ikinji orunda Ukrainanyň paýtagty Kiýew şäheri bolup dur. Indi şol Harkow şäherinde bir 70-80 göterim jaýlar weýran boldy diýip aýdylýardy. Bu taýda wepat bolan siwil ýa graždan ýa harby däl adamlaryň sany eýýäm birnäçe müň adama ýetipdir. Indi şolaryň içinde biziň türkmen ýa türkmenistanly studentlerimiziň sany näçe, ady kim, hiç kim bu barada dil ýaranok. Näme üçin? Sebäp ol adamlar, ol ýigitleriň, o ýaşlaryň Watan bilen, halk bilen, ene-atasy bilen ýa-da hökümet bilen hiç hili aragatnaşygy ýok. Olar taşlanan. Hakykatdan hem taşlanan. Men şeý diýip düşünýän. Başda şulary biz kritika etdik hökümedi, näme üçin siz rol oýnaňzak ine ýaşlar şular ýaly diýip. Aýyň 27-sine, 28-ine ýaňky şol uruş başlanandan 4 gün, 5 gün soňra eden çykyşlarym bar, şony görseňiz indi düşünersiňiz. Şo ýerde aýdyp geçdim ine studentler gabawda galdy Harkowda we Kiýewiň içinde. Obşitlerden çykardylar-da hemmesini. Sebäp üstünden bomba düşse ýüzlerçe adam birden wepat boljak. Ol obşežitleriň aşagynda-da gaçyp atalga ýok. Ýaňky girip goranyp oturaýyn diýende-de. Şonuň üçin ýerli studentler-ä öýli-öýüne dargadylar. Ine, biziň türkmenlerimizem ne bulara ilçihana eýelik etdi, ne-de barara ýeri bar, ne-de elinde puly bar. Şeýdip köçede galdylar, dogrusyny aýtsak. Ine, şonda şo çykyşymdan soňra ilçihana yglan eden boldy, Serdar diýip biri bar, hawa, adamlar ýüz tutandan soňra-da baryň gidiň näme diýip ýören. Aýyň üçüne, martyň üçüne geliň, ine, otly ugradýas Kiýewiň wokzalyndan. Kiýewiň. Harkowyň däl. Bombalanýanam Harkow. Ine, şo taýdan biziň ýaňky Kiýewden bir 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 poýez ýa bir sostaw gidenem bolsa şoň içine 400-500 adamdan köp sygmaly däl. Şolaryň hemmesi türkmen studentleri diýen dedi. Ýöne ol poýez diňe biziňkiler alyna, şo taýda nobata duran müňlerçe, on müňlerçe adamyň bir bir bölegi mindirilen. Soňam şol ine hakykat bolup çykdy. Şular aýyň üçüne hakykatdanam bir otlyny Kiýewden ugradýarlar. Olam ol otlam gelip serhetden geçende ine Buhareste Rumyniýanyň paýtagtyna äkidilýär şol ýaşlar. Awtobus bilen. Soňra şolary saklaýarlar näme üçindir. Onuň sebäbi belli. Aýyň dördüne eýýäm Rumyniýa baran bolsalar şol ýaşlary aýyň ony, on birine çenli Rumyniýada saklaýar. Näme üçin? Bar barana bir samolýot ýaşlar. Bir bir sözde 200 diýýärler, bir sözde 280 diýýärler. Şondan köp syganak bir samolýot. Bar şony 280 diýip aýdaly. Şulary edil şol Gurbangulyň ogly bilen geçirjek bolýan bikanun saýlawyna gabatlap Aşgabada getirýärler. Munam uly şowhun bilen surata düşürýärler. Olaram şo samolýotdan düşüp-düşmän tagzym edip, sag bolsun, ine biziň Arkadagymyz bize kömek etdi, näme etdi diýip, ine, gös-görtele ýalan sözleýär. Siz çykan bolsaňyz, 250 ýa 300 diýip alaly, hawa, çykypsyňyz. Ukrainada on müňe golaý student, ýene-de şonça ýaňky dostawşik ýa gurluşykçy bolup işläp beren türkmen ýaşlarymyz, ýene-de şonça on müňden gowrakdyr, belki ondanam kändir, ozal o taýda mesgen tutan türkmenistanlymyz, türkmenlerimiz bar. Bulary kim halas etmeli? Şo aýyň onundan bäri, ine, şu günem aýyň 26-sy dälmi? Ine, 16 gün geçdi. 16 günde, 16 sutkada gije-gündiz Orsýet bombalapdy Orsýeti. Ol şäherleriň indi ozal abat zatlar bar bolsa, mundan 16 gün ozal olaram ýykylyp gutardy. Indi gumanitar koridor açýas diýip, bularym ýalan bolup çykdy köp ýerde. Şo gumanitar koridordan gelýän adamlaram oka tutulyp ýa bombalanyp ýogalan kän diýip aýdýar. Indi ol bir aý şol podwalda oturyp açlykdan, suwsuzlykdan, elektrik toksuz, hiç zatsyz, kömeksiz, iýmitsiz oturan studentlerden näme galandyr öýdýäň? Olara şu başly barat, hawa, gaçan gutular, duran tutular, emma nakyla eýerip, şu üç-dört bolup elinde galynja pullarynam şol töläp, şu serhede tarap gaçyp, bosup başladylar biziň türkmenler. Ýigitlerimiz, ýaş gyzlarymyz. Hatda şol Rumyniýa çykan ýaşlarymyzdanam bir bölegi ýene-de Türkiýä tarap gidipdir. Belki meň çykyşlarymy diňleýän däldirler. Ýöne Türkiýä gidipdirler. Türkiýede-de şu gün şolara hiç bir hili kömek ýok. Gollawam ýok. Gelipsiň diýip, şolary garşy alan ilçihana-da ýok. Şulara kömek etjek bolup duran ýerli hökümedem ýok, biziň hökümedimizem ýok. Ine, bularam indi artykmaç ýük bolup dur şo Türkiýede. Türkiýäňem ýagdaýyny şo taýda ýaşaýan watandaşlarymyz bilýäňiz. Iş şertinem, aýlyk ýagdaýynam, günlüginem güzeran. Şunça aýtdym, Ýewropa gidiň, Germaniýa gidiň, Çehiýa gidiň, Şwesiýa gidiň, Danmarka gidiň, Finlýandiýa gidiň, Estoniýa gidiň. Ýöne şu dolanmaň Türkmenistana ýa-da gitmäň Türkiýä. Size hiç bolmanda Ýewropada şu tä şu uruş gutarýança pesinden bir ýyllyk sizi şo döwletlerde saklajaklar, belki iki ýyllyk. Dilini bilseňiz, işini öwrenseňiz, okuwyny dowam etseňiz, ömürlik galsaňyzam bar şo taýda okuwyny okap ýaşamaga mümkinçilik. Düşündirip aýtdym. Ýöne şundan peýdalanan adamlar gaty az, az, az boldy. Häzirem giçler men şoň üçin aýdyp otyryn şu zatlary. Näme boldy yzy? Indi soňra Şwesiýa çykan, men bilen habarlaşan bäş sany ýigit bar. Olar hany bulara ýaşaýyş jaýam, pulam, eşigem, iýmitinem üpjün etdiler. Hökümet berip otyr. Bir ýyllaýyn kabul etdi Şwesiýanyň hökümeti. Germaniýa çykanlaryň soňky ine 17 oglan bar, şolaryň içinde dördüsi ýaraly. Näme bi? Han bilen hökümeti, ilçihanasy ýa-da ene-atasy. O oglan biri ýazypdyr meň çykyşymyň aşagynda komment ýerine. Poliçarnyý bilen eden çykyşymyň aşagynda ýazan bolmaly. Aýdýar, olaň ene-atasy begenýär gaýtam diýýär, hany çagalarymyz Ýewropa çykypdyr şo taýda pul gazanar diýip. Wah, çagalaryňyz janyny halas etmek üçin çykdy şo ta. Ne güller bilen, hökümetden ýa-da sizden ene-atadan kömek bolmansoň şeýdip gitdiler olar. Ýene-de şo daşary döwletiň hökümetleri, ýolbaşçylary dözümsiz şular ýaly kömek edip durlar. Halkymyzyň şu ýagdaýyny görüp, ýurtdaky şo düzgüni bilip, kim nähili režimiň döwlet başynda durarlygyny görüp. Ýani Türkmenistan eýelik eden-ä. Ýene bir statistika getireýin size. Şo Harkowda diňe Türkmenistanyň studentleri okanak. Hindiler özleriniňkini alyp gitdiler. Dolulygyna. Beýleki döwletler alyp gitdiler. Ine, ýaňky gyrgyzlar iki müňden gowrak adamsyny çykardylar. Ýene-de iki ýüze, iki ýüze golaý galdy. Olaram alyp çykjak diýip, mundan bir hepdemi, on gün ozal aýtdylar. Düýn, düýn berlen maglumata görä, Özbegistan 6030 sany öz raýatyny Ukrainadan uruşdan alyp çykdy. Hany Türkmenistanyň roly? Näme üçin olar alyp çykyp durdy Türkmenistan eýelik edene? Saýlawy geçdi, Lellimiň ogluny bellediler oň wezipesine, indi Türkmenistanyň halkam gerek däldi. Şo bir samolýot ýaşlamyzy şolar özleriniň bikanun geçirýän saýlawyny ullanmak üçin ullandylar. Ine watandaşlar indi şo biziň student ýaşlarymyzyň durmuşynda bolup geçýän zat şu. Biz muňa nähili edip garşylyk görkezmeli? Biz bu ol ýaşlara nädip biz kömek etmeli? Ene-atasy dymyp oturan bolsa, hökümet kömek etmeýän bolsa, biziň diýýän zatlarymyzy ýaşlar diňlemeýän ýa görmeýän bolsa, biz nädip onda kömek etmeli? Ine, hormatly kärdeşler we zenanlar hem-de diňläp oturan watandaşlar, öz pikiriňizi şu mesele boýunça aýtmagyňyzy sizden haýyş edýän. Malika mugallym, siz şu barada öz pikiriňizi aýdyp biljekmisiňiz? Ýa Tuğçe, Malika mugallym. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Indi men şu barada özüm gysgaça öz pikirimi aýdaýyn. Şu oýnalýan oýundan halk gözi görüp dursa-da bihabar ýaly. Şol şo taýda her bir ene-ata bilip durandyr ane çagalarynyň nirde okaýanyny, nirde işläp ýörenini. Şo taýdan uruş sesini eşdeňden eýýäm bir endişelenersiň-ä, bir ýüregiň sanjar seň oturmarsyň-a öýüňde. Bu ene-atalara men düşünemok. Şoňa ýörite saýlaw üçin getirilendigini şoň bir ýöne Göz boýagçylyk etýänini şoňa düşünenoklar. Owarram sen o taýyny geç düşünmediň saýlaw üçin getirdi ony. Beýleki studentleriň ene-atalary barmala. Meň çagamy getir diýmeli. Meň çagamy näme üçin oduň içinde goýduň? Sen döwlet hökümet bolýan bolsaň sen biziň ýolbaşçymyz arkadagymyz aýtýanlar arkadagym diýip. Arkadagyň bolýan bolsa, onda şol arkadaglyk etmeli eken, çagalaryny getir diýmeli, talap etmeli. Ene-atalar bu beýdip sessiz oturyşlara bara, gel meni öldür, näme etseň et, arkadagym saňa janym gurban, kasam içişleri ýalak bolýar bu. Indi biz özümiz-de şu taýda eşidip otyrys, görüp otyrys köp zatlary ine. Gaty kän ölen ýitenlerem ýaraly bolanlaram entegem sag bolsun bärdäki türkmenem bizine sag Halmyrat aga gitdik bir topar gowy kömekler ine derman däri derman egin eşik etdi ine soň ýene bir oglan bar ol kömek edip ýörüne gaçyp geçirmäne Awrupa ülkelerine. Ýöne ene-atalaň, olaň siziň çagalaryňyz başgalara gerek däl-ä. Şu hökümediň ýoklugynyň alamaty şu. Halkyna eýeçilik etmeýän bolsa, siz nirde ölseňiz şonda ölüň diýýär. Meň bir oglum seçilsin, men bir şalyk süreýin, men bir ýaşaýyn, siz kör boluň diýýär. Şoňa halk düşünenok. Gaýrat ediň-de bir aýaklaryň öz çagalaryňyz üçin, başga zat üçin däl, öz hak-hukuklaryňyzy talap ediň. Arkadag diýen bolsaňyz arkaňyzda dag ýalak bolup dursun-da ol haramguly. Oýnamana seçdiňizmi ony? Bolýar. Sag boluň, Malika mugallym. Tuğçe elini galdyrýar Tuğçe. Sag boluň Gülçere. Men bugün bir studentimiz bar. Ukrainadan gelen. Şunuň bilen sorap jogap alyşdym. Bir näme gepleşik etdik özara. Şunda şu studentden 7 7 student gelen Istanbula 9-njy çisloda. Martyň 9-unda geldi. Rumyniýadan geldi. Şu gelen Nämäniň awtobusyň içinde iki Türkmenabat şäheriniň Leningrad kolhozyndan iki oglan ölen. Student bizen türkmen oglan ýaraly awtobusa minenler şularyň içinde Leningrad kolhozdan iki oglan ölen. Şuna näme etdim? Bilgileri aldym. Soňam Rumyniýadan gelipler. Stambula gelinçä mugt, ýagny pul tölemeden awtobusa Stambula gelenler. Iýip içerini, hemme zatyny hökümet iýip içerini hemme zatyny berenler. Ýaňky ýogaldy diýen oglanlaryň iki sany awtobusyň üstünde ýogalypdyrmy? Awtobusyň içinde ýogalan. Ýaraly Awtobusa minen, awtobusyň içindem ölen iki oglan, student oglanymyz. Soň şu ýerde näme dedim-de, Türkmenistanyň ýagny hökümetinden hiç kömek ýokmy, pul kömegi bankadan geçirip hiç bir kömek ýok dedi. Hiç bir näme ýok, daže ene-atalary hem geplemeýe, nämeýe korkup oturanlar dedi. Eli eli bagly dedi, hiç bir näme kömek ýok çagalaryna dedi, korkup hökümetden. Hökümetden kömek soramaga gorkup oturanlar. Hawa. Konsulstwa gitmediňizlermi dedim. Konsulstwa gidenler baran gidenleri el e, näme edip ýazyp alyp awtobusa ugradýar e, näme samolýota ugradýarlar dedi. Samolýot hem Kiýewden gidýär dedi. Kiýewden hem e, nämeye Rumyniýa, Rumyniýadan soň Türkmenistana. Harkow ne, nirde näme bolsa toplap Kiýewe getirýärlermiş. Kiýewden hem Rumyniýa, Rumyniýadan hem Türkmenistana. Bir samolýot okuwçy gelen. Ýagny başga ýok. Ýagny Halmyrat agam belläp geçdi şu saýlawlar üçin. Mundan soň ses çykan ýok hökümetden. Ene-atalardanam ses çykan ýok. Germaniýa giden meniň bilenimden diýe 10 sany okuwçy Germaniýa gitdi diýdi. Ondan başga Türkmenistanyň kalan nämeler studentler kaldy. Şu taýdan hem görüp bolýar-da, indi şu edil bir sanjak samolýot iberýär şonça 10 müň sany e, studentler üçin bir sany samolýot iberýär. Şu ýerden hem görüp bolýar-da, şolaryň göz boýagçylyk edýänini, diňe saýlaw üçin edýänini. Ana bu ana halk üçin näme edýär, ana halk e, studentlerini üçin ýygnady diýdirjek bolup. Halkyň özünde, halkyň gözüniň öňünde göz boýagçylyk edýärler arassa. Şu ýerde men Türkmenistandaki şu ölen çagalaryň ene-atasyna ýüzlenjek. Sizleriň bu çagaňyz, janyňyz, jiğeriňiz, e, neujeli siziň ýa çykyp bir geplemäge ýagdaýyňyz ýok? E, kalanlaryny hiç bolmasa oýlaň ýa kalan e, neçem bir student bar o ýerde. Studentleriň ene-atasy çykyp näme üçin geplemeýär, näme üçin ýagny janyňyz, jiğeriňiz o e, çagalar siziň. Dogry, şu taýda Halmyrat aga elini galdyrýar. Halmyrat aga aýdyberiň, sesiňiz ýap. Sag boluň, ine şol studentler barada aýdylýar-da. Ine barypdyr şolar Germaniýa. Şolar şo taýda-da çekinişip otyrlar diýýär-de, özüniň ýaralaryny görkezmän. Men şu taýdan ýüzlenjek bolýan şol studentlere. Siz çekinmäň, baryň, gork, görkeziň doktora, soňam sprawka alyň şo taýdan. Näme şikes ýeten bolsa size, näme ýara salnan bolsa teniňizemi, psihikaňyzamy, alyň şolary. Näme üçin häzir aýdyp bereýin. Ýaňy Tuğçe kardeşimizem aýtdy-da, ine iki sany ýaş ýigit ýogalany belli diýip. Şolaň ady, familiýasy gerek. Näme üçin? Ýaňky şol şol uruşdan kim näme ejir çeken bolsa, ýogalan bolsa, ýaralanan bolsa, şu uruş gutarandan soň. Şulaň ähli çeken ejirini, ezýetini Orsýet tarapy tölemeli bor, hun hökmünde. Şony şulary üpjün etmeli bor. Ýogalanlaryň öýüne bellener summa şol ukrain halkynyň graždanynyň näçesi ýogalan bolsa şolaryň her birine näçe töleg bellenen bolsa şo tölegem türkmenistanly studentlere biz alyp bereris. Onuň gitjek ýeri ýokdur. Şony biz etmek biziň borjumyz. Biz öz borjumyzy ýerine ýetireris watandaşlar. Ýöne ene-atalar siz öz borjuňyzy ýerine ýetirmeli. Muny dogrup köçä taşlaýmak bolmaz. Da heýwanam öz çagasyny, pişigem, item taşlanda, hany baryň, şol e, pişigiň e, çagajyklaryny ýa itiň güjüklerini elinden aljak bolup görüň. Ennam janyňyz şo taýda parçalanmazmy? Ýöne näme üçin siziň ýüregiňiz parçalanmak çagalaryňyz şu güne düşen ýagdaýda? Men şony aýtjak boldum Gülçen. Tuğçe aýdyber. Häzir şu Germaniýa hakynda belläp geçdiňiz-ä, şu ýerde ilk baranlara, e, e, baran okuwçylara, studentlere ilk kömek edip 300 dollar pul berýärmiş eline. İlk ýardam. Aha, ýewram dollarmy bilmeýän, 300 dollar dedi, кажется, 300 dollar dedi. Pul berýärmiş eline. Okuwçylaryň. Amma bizleriň Türkmenistanyň hökümeti näme üçin bankda öň haý näme uruş ýok wagty tamam diýelim. Amma uruş başlady hiç bolmasa o çagalaryň iýjek içejek hiç zady ýok. Hiç bolmasa şulara kalan çagalara studentlere pul ibermeli şular. Haky bar hökümediň. Pul ibermeli. Gidip başga çujoý ýurtlar, başga ýurtlar bizleriň studentler, bizleriň çagalara pul kömek edip otuplar, ilk ýardam, ilk kömegi. Amma bizleriň halk, bizleriň hökümet näme üçin kömek etmeýär öz watandaşyna? Ene-atasy näme üçin gidip hökümete ýüz tutmaýar bunlara? Gaty dogry aýdýaň kardeşim. Bolýan zatlar şol. Halmyrat aga ýaňky aýdan zadyňyzy gaty dogry belläp geçdiňiz-de. Şuny ýene-de bir sapar nygtap aýtmalymyka diýýän. Sebäbi halk biziň ýaşy uly bolsun, kiçi bolsun, student bolsun hiç biziň şu diýýän zatlarymyzy diňlemeýän ýaly. Şular diňlemeýän ýaly, ýogsam biz iň dogry maslahaty berýäs. Indi şo şo ýerde ejir çekenler bar, elsiz aýaksyz galan bolsun ýa ölen bolsun, şolaryň doly ady, familiýasy gerek. Sebäbi erteki gün şolaryň şolaryň çek ejir çekenligi üçin siz dogry aýtdyňyz, hun tölemeli şolar. Hawa, kompensasiýa beräýmeli. Kompensasiýa hökmany beräýmeli, hökmany suratda beräýmeli. Özi ýogalanam bolsa şu studentleriň enesi, atasy bar yzynda, şolara tölenmeli. Hökman suratda. Ýöne biziň hökümetimiz bar-a, e, şonuň ýalanlygy, şo, şo hökümediň ýokdugy ýene bir sapar ýüze çykýar-da şu taýda. Şo bar olara el çarpyp oturanlaram bar. Özi o illýuziýada gezip ýörenler bar, el çarpyşyp hökümet bar diýip. Ýok biz üçin hökümet. Hakykatdan hem hökümet ýok. Atasy bir samsykdy, indi gel, gel, gelip atasynyň ýerine gelen ogly ondan hem beter. Halk indi oňa yzynda bir eli emzikli, bir eli pampersli serdaryň yzyndan ylgaşar ýörerler. Lellimiň. Men-ä şo öz syrtyny özi ýuwup syrybam bilýändir öýdemok. Şo serdaryň. Şonam syryp berer halk. Ine görersiňiz. Şu el çarpsam, şoňa ses bersem, pikir edýärler, hä, bu maňa bir zat, bir zatjyk şundan nime geler-ow, bir peýdajyk geler-ow diýip. Ýok, asla ýok onýan zat. Halky garynja garynjaça-da görenoklar. Ataly-ogul ikisi. Men birazjyk bara bagyşlaň emosiýa emosionalny adam da bir neme ediberýän şu adalatsyzlygyň ýok ýerini özüm saklap bilemokda bagyşlarsyňyz bir parasatly gürlejegem bolýan ýöne köplenç bolanok gaty nerwim galýar şu zatlara bolýan zatlara sen on müň sany salladyň okuň aşagynda ýatarda okuň aşagynda gezerde sallat diýen bagyşlaň es neme studentlerimiz sen bir sany samolýot ibermersiň-ä Seniň ýa şo derejede matematikaň ýokmy? On, on müň sany. Okap ýören, okuň aşagynda gezip ýören çagalara sen bir sany samolýot ibermersiň-ä. Akylyň nirede seň? Hany olaň enesi, atasy? Sorarsyň-a, pylanyň çagasy geldi-de näme üçin meňki gelmedi? Näme üçin bir samolýot iberdiňiz? Hawa, biziň obamyzdan ýa biziň raýonymyzdan 150 sany çaga okaýar-a diýip aýdybiler-ä. Hany olar gelmedi-le diýip. Üýşüp-üýşüp eneler, atalary bar, çykybilmese-de, eneleri çykaýsyn. Şo çagalaryň eneleri bardyr-a. Diridir-ä. Gitsinler, häkimlige gitsinler. Gitsin üýşüp, häkimlik bar. Gapysyny depsin dursun, her gün barsyn. Şu uruş başlan gününden bäri bir gün sypdyrman, 31 gün boldy. Bir gün sypdyrman barmaly şolar. Bir aý bir gün, 31 däl-de, bir aý bir gün şu gün. Barmaly şolar, baryp gapysyny depip dursun. Hanym olar geldi, biziňkiler gelenok diýip. Sen şonuň sen öz talabyňy, öz hak hukugyňy soranyň üçin seni alyp dykmaz-a türmä. Nämesinden gorkýaň sen? Seň çagaň o taýda ölüp ýatyr. Nämesinden gorkýaň? Öyle çare mi? Meň çagam ölse, meň meň çagam ýaşamasa, men näme üçin ýaşamaly? Menem ýaşajak däl. Menem öljek. Bir başa bir ölüm. Dogry dälmi? Meň çagam ölensoň men näme üçin nähili neme ýaşaýyn men? Ýaşajak däl menem onda. E, eplesinler-de dyksynlar meni beýlesine. Häkimlige-de bararyn, beýlekisine-de bararyn, ýokarygam giderin. Ministrlige çenli giderin. Meň çagam öldümi? Menem öldürsinler, menem epläp-epläp dyksynlar dykar ýaly ýeri bar bolsa. Näme üçin men demimi çykarman oturmaly? Yzyma men bolsam aýal baryny tirkäp barardym barmaly ýerine. Bir topar aýal baryny tirkärdim. Seň çagaň gerek dälmi? Seň çagaň bagryňdan önmedimi diýip. Özüm bolmasam bir awtobus tutardym. Awtobus bilen äkiderdim şol aýallary üýşürip, üýşürip. Ullakan Ikarus awtobus tutup üýşürip, üýşürip äkiderdim. Her gün daşardym şo taýy. Aglamadyk oglana emjek ýok diýýär. Näme üçin otyr biziň türkmenlerimiz? Agzyna suw alan ýaly. Gaharymam gelýär, bagyşlaň, gaty erbet nerwim alýar şu şu bolýan zatlara. Beýle-de bir mankurtlyk bor ekeni. Beýle-de bir samsyklygyň aňry başy. O nähili beýle boldy halk? Bir on ýylyň içinde sowsem neme edäýipdirler halky. Ýer bilen ýegsan edipdirler. Ses ses çykmaz ýaly edipdirler. Ine şu başdan sesiňizi çykarmasaňyz soňa baka şeýle bolýar. Depäňizde şänik döwüp oturýarlar indi. Malik. No. Öyle yani şurada belirtip geçdiniz de hak hukuklarda. Şular bizeniň e, Türkmenistanyň halky bilmeýär şu özüniň haky, hukugy dedi, dediğini bilmeýärler. Ine Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 3-nji maddasynda ýazylan Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazynasy adamdyr diýip. Bular özüniň gymmatyny bilmeýärler. Öz çagalarynyň hak-hukugy barlygyny, öz watan, ýagny watanynda şu haklaryň barlygyny bilmeýärler. Bilmäni üçin hem soramaga, sorap bilmeýär, çekinýärlermi, korkýarlarmy? Şu seniň hakyň, git sora, näme üçin soramaýaň? Git. Topla ýanyňa bir beş-alty aýaly, ene-atalar. Hawa, şu nemede ýaňy Halmyrat aga dogry aýtdy-da. Şu biziň türkmenlerimiziň bilimsizligi sebäpli, şu daşary ýurtlarda aýdaly ýokary bilim alyp okabam ýörler-dä, welin bilim alanok olar. Meniň pikirimçe bilim alanok. Şolar şol gulçulykdan ýaňky Türkmenistandan bir zat edip sypmagyň ýolumyka diýen, çykmagyň ýolumyka diýen. Student wizany alyp çyksalar şo bir sanjak ýol bar Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň territoriýasyny taşlap gitmäne ýekeje sany ýol bar. Olam türk wiza berýärler, student wiza diýip. Şol gulçulygyny dowam etmek üçin gidýär, meň pikirimçe. Ýalňyşam bolup biler, bagyşlarsyňyz. Ýöne şo taýda gitseň okuw okuwam okars. Ýaňky puly bilen Ýöne daşyndan işlemek, gazanmak, yzyndaky garyp oturan ha nemesini eklemekmikä diýýän. Belki men ýalňyşyp bilerin. Ýöne bolup geçýän zatlary syn edýän welin şu zatlar şu mesele öňe çykýar-da. Ine enesi atasy aýdyp dur ene Halmyrat aga, enesi atasy. Begenýämiş gaýtam daşary ýurda çykan bolsa gowy bolupdyr bir 200-300 dollar pul gazanar diýip diýýär. Nene? Şeýdýänem bardyr. Şu derde Malika mollum el galdyrýar. Malika mollum aýdyberiň. Ha. Olajan oň üçin indi hökman gramotny bolmak gerek däl. Şo ene-atalygyň okuwy diýen okuw ýok. Ene sen, seň bagryňdan önen perzendiň oduň içinde otyrka sen nädip arkaýyn naharjyňy içip, çaýyňy içip, ýewro gönderer diýip oturýaň. Ýa-da iliň günüňki geldi welin seňki ýok, sen nädip, sen ýüregiň agzyňdan çykmaýar. Sen uniwersitet okamak gerek däl oň üçin. Sen ene, sen dogurdyň, dokuz aý garnyňda göterdiň o çagany, ýelden, günden gorap saklanyňy näme üçin bir Haramdan gorkup, sesiňi çykarman sessiz galýaň. Perzendim o taýda öldümi, menem öljek diý. Üstüne. Biziň türkmenlerimiz ýöne gork bahana ol gorkaklygam. Waý çagaňdan başga seň ileri hiç zadyňam ýok. Sen ony çagam ölse men ýaşamaýynam. Ýaňky aýdyşyň ýalak dogry aýtdyň. Şu il doga dileg etýär çagamyň başyna geljek bela meň başyma gelsin diýip. Siz how gözüňiz şu habarlary eşidip oturansyňyz telewideniýada zatda görüp oturansyňyz şon ýaly urşuň gohuň içinde bombalar ýarylyp otyrka meň çagam näme üçin sen getirmersiň entek hökümet bolýan bolsaň biz size oýnamana ses berdikmi seni oýnamana saýladykmy diý şo taýda bir ok berip ölýänem bolsa maňlaýyňdan. Biziň türkmenler hem bäş köpügem gaty gowy görýärler. Şo ýewro berýämiş diýse, seň çagaň nähili gözgyny ýagdaýda bardy şo taýyk. Belki aýagynda aýakgaby ýokdur, belki iýjek çöregi ýokdur. Şo Ýewropa geçenem bolsa nähili ýagdaýda geçdi. Sen oň bäş köpük iberjegini gaýgy etme-de, çagaň jan saglygyny alada et. Hökümediň ýoklugy görnüp dur şu taýda. Şo diýme, studentleriň ýagdaýy gaty erbet. Sapar hasam görkezdi. Hökümet bilen çyk. Malika mollum sesiňiz gidýär. Malika mollum. Şol okamana gelen bolsun, işlemäne gelen bolsun. Malika mollum internetiňiz gowy däl. Internetiňiz gowy däl Malika mollum. Eşidýäňizmi meni? Öyle çarına ben devam edeyim mi? Hawa, aýdyber. Häzir şurada şu üçünji maddanyň e, nämesinde döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döremegine üpjün edýär. Nerde bize hökümet? Nerde döwlet? Şurada sorak çykýar. Nerde bu döwlet? Bu döwlet nerde hazır? Bu studentler galdy. Uruşyň bombanyň altynda galdy. Nerde bu döwlet? Nerde? Her, döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir diýýär. Şol şol kanun diňe kagyzda bar, Tuğçe. Şo kagyzda durýar şol. Bular özüniň ýazan konstitusiýasynyň näme üçin e, jogapkärçilik bermeýärler özüniň ýazan konstitusiýasyna? Biz sebäp soramzok hökümetden. Biz talap edemzok. Şol näme diýse lepbeý, näme diýse lepbeý diýip oturýas. Ana şoň üçin hem depämize şänik döwýärler. O konstitusiýa diňe kagyzda durýar. Olaram Şu konstitusiýany, konstitusiýany ýazan hökümet çyksyn dany şu ýazanyna jogap bersin. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Çyksyn jogap bersin şuňa. Bizleriň çagalar nerde? Hmm. Posolstwadaky neme diýýämişine, konsuldaky oturan serdar diýilýän. Men näme deýin, gelmesinler okamaga, men ugratdym okamaga diýýämişin. Şu Polşadaky oturan serdar bar. O posolam däl, konsulam däl, şoň işgäri içiniň işgäri. Barysy gaçyp-gaçyp gidipdirler. Bu berip girerler. Boş dur diýýär, konsulstwo boş dur diýýär. Içinde bir sany adam bar. Olam diýýär, zol barýar, gapysyny açanokmyş-da, telefonda jogap berenok diýýär. Ahyry bir gün jogap beripdir-dä, welin, A men size git diýdim, oka diýdimmi, men getirdimmi sizi diýýärmişine. Neme, studentler ýüzüni alyp görýärmişin. Ine. Nirde jogapkär? Ine, aýlyk alyp oturan, aýlyk alyp oturan ine konsulyň işgäri ine şol. Sen nämä gitdiň o taýda sen? Näme işleýäň o taýda sen? Bir boş kabineti saklap hiç gelene kömek etmejek bolsaň, jaňlara jogap bermejek bolsaň näme iş edýäň sen o taýda? Ol içerine ulan pul bilen girendir. Öz işini bilmeýän, kanuny bilmeýän adam o. Pul bilen giren adam o. Kanuny bilen bolsa bu ýaly işler etmez. Jogapkärçilikli bir azjyk jogapkärçilikli bolmaly halkyna. Ine şoň üçin şu şu gelin-gyzlar bar, eneler bar, şolaryň hemmesine de şu taýdan aýdalyň. Şu konstitusiýany hemme boýdan başa printowat edip alsynlar. Ýaňky peçat edip alsynlar, raspeçatka edip. I boýdan başa da okasynlar. Şo ýerde görersiňiz ondan siziň hak hukuklaryňyzyň nä derejede bozulyp gelýänini şu güne çenli. Baş harp bilen ýazylan. Näçe Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir diýip. Başga hiç bir zat gerek däl bärde. Gerek däl. Şu iki, üç setir ýeter bärde. Başga hiç zat gerek däl. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Boldy. Dogry. Şu ýerde Halmyrat aga el galdyrýar. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Beýlek gürlän ýoldaşlar eliňizi ýatyraýyň sebäbi bir topar el bolup durda. Ine şu taýda maňa ol gün Şu çykyş eden çykyşymyzyň aşagyny bilmedim, ol çarny ikimiz etdikmi ýa beýleki adamlar bilenmi ýa çaýhanada biri ýazypdyr ildeşim öňňi. Halmyrat aga diýýär, bi konstitusiýany öwreneniň peýdasy näme diýýär-de, olar öňde-soňda konstitusiýa boýunça ýaşanak diýdi, hökümet. Elbetde, ýaşamaz olar. Sen konstitusiýany öwren we şo jümläni talap et. Ana, Tugça kardeşimiz talap edip otyr-a, üçünji maddadaky ýazylan zat. Artykmaç däl. Sen şony ýerine ýetir. Sizem şony aýdyp otyrsyňyz. Şo okasaň, bilseň, şony talap etseň, ýerine ýetirmek olaň borjy. Ýöne ol hök, haramhor hökümede ine ýazylany şu, öz kabul edeniňiz şu, ýöne näme üçin şuny ýerine ýetireňiz? Ýerine ýetiriň diýseň, Ine boldy, o taýda siz şonuň üçin türmä basjak bolup duran adam ýok. Şo şony bilýänligiňiz üçin bir ýerde bolmasa beýleki ýerde şo gorkup, sylap, boýun bolup etmeli bor şony. A bütin halk bolup talap edilse, olaň gitjek ýeri ýok. Halk üýşen ýerinde-de olary wezipesinden çetleşdirmäge kanuny ýollar açylýar. Bu näme üçin bilmän, bileniň peýdasy ýok diýýär. Ýok. Elbetde, okap ony gyra taşlasaň peýdasy bolmaz. Ýöne okan zadyňy, okan maddaňy bozulan ýagdaýynda hökümetden ýa döwlet işgärinden, ýolbaşçydan talap etseň, ine şonda konstitusiýa işläp başlar. Ol-a ýazylypdyr, olam şo okan zadyny ýerine ýetirmeli diýen zat ýok. Şony siz talap etseňiz ýerine ýetirer. Ýatladyp dursaňyz ýerine ýetirer. Ýatlatmasaňyz kim ýerine ýetirjek? Hana türmeniň ýagdaýyny Gurban aga ýoldaşlary bilen Eýranly doganlarymyz açyp berenden soň, hana türmäň ýagdaýy düzeldi, iýmit ýagdaýy, beýleki ýagdaýlar. E diýmeseňiz kim düzetjek? 30 ýyllap hiç zat edilmedi şo taýda. Konstitusiýada şular ýaly watandaşlar, dogry düşüniň. Dogry aýdýar. Töwde kardeşimizem Ogulnur Çaryýewa da. O ne şular ýaly diýip raspeçatka edip alýaňyz, ne bir topar neme konstitusiýa ne şularyň hemmesi raspeçatka edip alýaňyz, sumkaňyzda göteriberiň, kän zat däl. Ullakan zat däl, agyr zat däl. Sumkaňyzda göteriň, eliňiz degen wagty işden gelýäňiz, poýuzda barýaňyz, Tapawudy ýok, metroda barýaňyz, bir-iki sagat wagtyňyz barsa okaň oturyň. Kyn zat ýok, özem türkmen dilinde. O türkmen diline düşünmeseňiz orus dilinde bar. Ine şu bäş maddasyny okasalaram bir aýda gutaryp bolýar şony, dört-bäş maddany okaýyn. Ýok, ullakan kän zat ýok bärde. Şo-da, şonuň üçin aýdýan. Onda şu mesele boýunça başga aýtmajak, aýtjak zatlaryňyz bolmasa, ýenem bir mesele bar. Şoňa geçäýinmi ýa diýjek zatlaryňyz barmy? Studentler boýunça, ýaşlar boýunça. Men biraz bir şu kanunlar hakynda biraz näme geçin. Aýdyň, aýdyň. Başga döwletlerde, ösen döwletlerde okuwdan okuwçylara kanunlary öwredip başlaýarlar okuwlarda. Amma bizde oň ýaly zat ýok. Soňam şu kanunlary okap hemme öwrense, bu problemalar düýbünden özle öz-özi çözülip gidýär munuň. Problemalaryň. Hiç bir näme gerek ýok. Düýbünden çözüler bu problemalar. Şuny aýdym dedim. Menem bir rugsat berseňiz bir zat aýdaýyn. Kazanda okaýan studentlerden habarlaşyp durun. Ondan şolar aýtýar, yzyndan pul goýberenoklar, goýber, goýberip bolanok diýýärler Türkmenistandan ene-atalary. Hmm. Şu Russiýada-da studentleriň ýagdaýy gowy däl. Şony aýdaýyn diýdim ýagny. Malika mollum hiç ýerde-de gowy däl. Sebäbi Türkmenistan içindäki pul goýberilýän banklar, ýaňky pul goýberilýän nemeler bar, e, konwertasiýa. Hiç zat işlänok. Hiç pul goýberip bolanok, şonuň üçin hem ähli ýurtdaky e, studentleriň ýagdaýy öwerlik däl. Hiçsiniňkem. Öňler bir uruş ýok wagty işläp gününi görýärdi çagalar, studentler. Häzir uruşda işem ýok indi. Ne Rossiýada, ne-de Ukrainada. Aç, çagalar aç orada. Rossiýadaky studentleriň hem ýagdaýy has beterleşer, sebäbi häzir işläp ýörenem bolsa işlerini ýitirerler, sebäbi görýäs hemme edaralar ýapylýar. Daşary ýurt edaralary bar, McDonald's diýýär, başga-da restoranlar bar bolsa ýa bir tehniki ýaponskiý, koreýskiý tehnikany satýan magazinlerde-de, telefon satýan magazinler hem hemmesi işini ýapýar. Olar ýapylsa, edaralar ýapylsa, studentlere-de kyn boljak. Iş ýok, iş bolmaz. Ine. Öz ýurduň düzüwli bolmasa, öz ýurduň normalny döwlet bolmasa, başga döwletden bir zat gözläp ýörmeli däl. Gowy durmuş. O döwletlerem seňkiden öwürlik däl onsoň. Öz döwletimizi düzetmeli. Hem Türkmenistanyň halky sergezdan bolup ýörmez ýaly öz döwletimizi düzetmeli. Hemme türkmenleri yzyna getirmeli çagyryp. Olya Çaryýewa, Halam ýagşy başga döwletler ýene-de bizleriň Türkmenistanyň watandaşlaryny priýut etdi. Näçem bir näçe million daşary çykan bar. Bar bar. Student bolsun, iş bolsun näçem ýa ýer ýüzünde dagyldylar türkmenler. Hakyky. Türkmeniň ýok döwleti ýok bolaýmasa häzir. Koreýa çenli bar-a türkmenler. Hytaýa çenli, Koreýa çenli bar. Afrika çenli bar. Haýran galarmaly. Afrika çenli bar-da türkmenler. Halmyrat aga dowam ediberiň. Ýaňy dogry belläp geçdiň-de, Oleşan, Orsýetdäki ýagdaýlaram gün geçdigiçe agyrlaşýar. Şoň gapdalynda Belarusam şoň ýaly. Indi şu iki döwletde-de ýene-de biziň student ýaşlarymyz okap ýör. Western Union işlänok indi, pul geçenok. Şu ene-atalar Türkmenistandan ugradaýyn diýende pul geçenok. Boldy gutardy, ýollar ýapyldy. Dogry belläp geçdiňiz, hemme edara kärhanalar ýüzlerçesi daşary döwlet firma, daşary ýurt firmalar ýapdylar, Orsýet bilen arasyny kesdiler. Indi ol öz içindäki halky nädip eklejegini bilenok, bir aýdan soň ine bilen gaty uly problema bolar. Onuň biziň studentlerimiz näme etmeli? Nädip ýaşamaly? Türkmenistan kabul etjek. Ýok. Hana Ukrainadakyny kabul etdim. Biz siz şu taýda ýalňyşyp 10 müň sany studentiň gürrüňini edýäň. O taýda ýenem şolaň üstüne 10 müň sany eme zähmet migranty bar. Çagalaryny eklemek üçin ine Ukraina çykan, Belarusiýa çykan, Orsýede çykan. Türkiýedäkine degemzok bilýäs biz näme bardygyny. Ýöne olar näme etmeli indi? Problema bir-biriniň üstüne münüp-münüp gidip barýar. Halk bolsa äwmän otyr, bize degişli dälmikä diýip. Ýok watandaşlar, her birimize, her bir maşgala degişli şu problema. Size-de degişli şol sanda ýurduň içindäkiler. Size-de ine bildirer ine tomsuň güni indi Ukraina şu mal uruş gidip dur, bular emani bugdaý ekenak, arpany ekenak, şalyny ekenak. Ýogsa dünýäň 30% hemmesini şular üpjün edip otyrdy, azyk önümi, makaron beýlekisi bilen. Ýog-a indi bi. Näme Gazagystan berjekmi ile? Ýok. Orsýet özüni iýmä çörek tapana. Boldy indi Türkmenistan näme bilen naharlamaly halkyny? Hä? Bar bugdaýynam-a üwäp ömürden Baýramalyň un zawodyndan çykaryp Owgana ugradyp otyrlar. Olara ýaranjak bolup. Öz halkam aç. Koronawirus gidip otyr. Ana bütin dünýäň emeleri ýazyp otyr Türkmenistanda koronawirus möwjäp dur diýip. Ýerden ses çykýar, halkdan ses çykanok. Gyrylýanam ýenem halk. Näme üçin öňküleňiz ýaly edip aýdaňzak ýa görkezeňzak ýa reportaž bereňzak? Bir ýöne bir göni ajala buýrulan halkymyz bar. Şeýle biperwaý öz durmuşyna, öz saglygyna, öz gelejegine, öz döwletine. Men şeý diýip düşünýän. Elbetde bardyr içinde bäş-on prosent döwletiň, ýurduň, halkyň aladasyny edýän. Ýöne köpçülik ine şeýle bir men-ä düşünmedim, nädip düşündirjegimem bilemok, bolup duran ýagdaýlary görüp dur. Şol uruşdan çykan çagalar titräp biziň gözümize seredip bilenok. Men aýtman otyryn bir topar zat duşan adamlamam bar bolsa. Ýa şolary garşylan adamlar bar. Dile getirer ýaly däl olaň ýagdaýyny. Ýöne näme üçindir ene-atalary ýene-de begenýärler. Aý, olar o döwletden çykyp, eline diýýär, 300-400 ýewro beripdirler, ine, pul gazanýar. Ol pul gazanma, o döwlet şulara iýmek-içmek üçin berýär ony. Size ugratmak üçin däl. Ine şol, başga aýtjak zadyňyz bolmasa, ýenem bir mesele bar, oňa-da degip geçäýsek. Aýdyber. Halmyrat aga, ýene bir zat belläp geçin. Geçiresim. Aýdyber. Şu häzir bärde Türkiýede hem ýaman kyn bolup oturan şu gelen studentleriň dokument problemasy bar bärde häzir. Öňler oturma izin almak üçin hiç bir näme ýokdy. Ew sahibi zat diýen bir problemasy ýokdy. Häzir şu dokument almak üçin, oturma izin almak üçin e, propiska durmaly. Propiskanyň hem soň şu öýüň eýesi gerek. Häzir şuň ýaly zakon çykan. Bu gün gepleşdim şu oturma izin hakynda, şu gelen studentler hakynda. Pulyam gymmat. Şu gelen studentimiz hem häzir şu 7 7 çaga geldi dedim. Men şunuň biri häzir temizliğe gidip okuwynam doňdurdy. Temizliğe gidip ýören şu gyz. Iş ýok. Türkiýede hazır aňsat däl. E, gaty dogry ýöne şu taýda bir zat ýenem ýatladyp geçeýin. Şol ýaňky Ukrainadan e, ýaňky Türkiýä giden ýaşlarymyz bar. Men şolara maslahat berýän. Göni yzyňyza dolanyň, ýene-de Polşa giriň-de, şo taýdan e, özüňiz bellik ediň ýa Polşadan otla meniň-de Germaniýa geçiň. Bir ýyl ýaşamalam bolsa, bäş ýyl ýaşamalam bolsa, ana Ýewropada ýaşaň. Okuwyňyzam şo taýda okaň, işiňizem şo taýda ediň. Ene-atalaryňyza-da azar bermäň. Olar öňde-soňda sizi sizi inlejek ýa size kömek etjek bolup durana. Edäýin diýende-de Western Union işlän adam. Öz günüňizi özüňiz görmeli, öz başyňyzy özüňiz çaramaly wagty geldi. Şony aýdýan. Ýalňyşyp häzir Türkiýä baran studentler bar bolsa, bar men bilýän. Ýaňky Ukrainada. Göni yzyňyza gaýdyň Türkiýeden, geliň-de Polşa, Polşadanam Islendik otla meniň mugt gidýär Berline tarap. Baryň ana Berliniň merkezi demir ýol wokzalynda sizi gujak açyp garşylaýar. Boldy gutardy. Şo taýda-da hasaba alynýaňyz, soň ugradarlar haýsy şäherde ýaşamaly bolsa. Şony aýdaýyn diýdim. Hany Oli Saryn elini galdyrypdy. Aýdyň. Neme diýýär, Malika mollum, men gitmesem bolanok diýýär. Hoşlaşjak bolýar. Ha bolýa çyksyn. Hawa biz dowam etdiriberis gürrüňi. Işi bar bolsa gitmeli bor. Işim bar diýýär. Ha. Bolýa. Bolýa Malika mollum. Onda ikinji tema bar ýene-de. Şu taýda onam agzap geçmelimikä diýýäs. Indi biz bilýäs, öý näçe gezek gürledik, aýtdyk, goýduk. Şol hökümediň ýaňky geçirjek bolan ýa geçiren bikanun saýlawy barada, şonuň bikanunlygyny, konstitusiýa, kanunlara doly ters gelýänligi, dünýäde bular ýaly edilip saýlawlaryň bolmaýanlygyny, onda-da demokratik döwlet diýip özlerini atlandyryşlary ýaly. Eger, eger, eger. Ýele ýandanam geçenak öwi. Ýöne bi şol ýeme edibilişim şu diýip halkyň ýüzüne tüýkürip, gulagyndan çekip, öwi özüne dogmasyny öz kürsüsinde oturtdy diýmesek başga hiç zat ýok. Oňam şeýle boljagyny biz eýýäm üç ýyl, dört ýyl bäri aýdyp gelýäs. Halk hem äwmedi, aý, näme bolsa şo bolar, jähennem diýip. Ine jähennemçiligiň etdiren oýny şol. Ýöne şu taýda men näme bir iki zady siziň ünsüňizi çekmekçi bolýan. Birinjiden, şol bikanun geçirilen goşa dyrnak içindäki saýlawlara ýaňky Merkezi saýlaw komissiýasynyň baştutany tribuna, münbere çykyp yglan edýär. Ses bermäge hukugy bolan türkmenistanlylaryň 98 göterimi gatnaşdy diýýär. 98 göterimem 3 million 800 müň adam diýip aýdýar. Pikir edip görüň. 3 million 800 müň adam ses bermäge gatnaşdy diýýär. Indi bir zady göz öňüne getireliň watandaşlar. 3 million 800 müň adam ses bermäge gatnaşan bolsa, ýagny 18 ýaşdan ýokary. Diýmek, şol her bir adama ýene-de bir çagany goşup bolýar-da gapdalyna, kämillik ýaşyna ýetmedik. Ine, şul ikisini goşýaň bol 3 million 800 müňe o taýda, ýene-de 3 million 800 müň ýaňky dogan bäbekden 18 ýaşa çenlisi, ine, bilen bu taýda ikisini goşýaň weli, 7 million 600 müň adam bolýar Türkmenistanyň ilaty. He, ýok, bir sadaja arifmetika. Diýmek, şol her adama bir çagadan bersek, diýmek, şol ýaňky 3 million 800 müň hem är-aýal diýip hasaplasak, şolaryň bir maşgalada iki çagasy diýip hasap edýär. Ýöne käbir maşgalada üç çaga bar, dört çaga bar, bäş çaga-da bar oba ýerlerinde. Emma şol bir maşgalada üç çaga diýip ursak, onda Türkmenistanyň ilaty on milliondan hem geçýär. Nirden aldy bular bu sanlary? Hä? Bular bar-a halky haýwandyr öýdýärler. Ýok, ine, Olçany men halkyň öňünde aýdyp otyryn. Ine, bular edip oturan oýny. Gözüni gyrpman ýalan sözleýärler döwletiň münberinde. Muňa-da şo zalda oturanlar gürpüldedip el çarpýarlar. Heý, beýle-de bir kezzaplyk bormy, beýle-de bir ýalançylyk bormy? 3 million 800 müň saýlawçyny Türkmenistanyň içinde bular nirden tapdylar? Ilatyň 60 göterimi, ýagny saýlawçynyň 80-85 prosenti ýa göterimi ýurduň daşyndaka. Ýurduň içindäki şo kän bolsa 600 müň adamdan geçene ses berjek adam ýa 700 müň diýen, şuny çekdirip süýndürip alamyz. Oňama näçe prosenti saýlawa gatnaşdy. O sandyklary görkezýär, biri doly sandyk, biri ýarty sandyk. Şo bir sandygy depip dykaňda-da o taýda 5 müň saýlawçyň sesi ýok. Daşary döwletlerde aý sandyk açdyk diýip, o sandyklaryň diňe düýbünde ýatyr. Ine, bulaň göz boýagçylyk edip, ine edebilşim şu diýip, tutuş halkyň ýüzüne tüýkürip, ine eden etdiligi şol. Halkam ýüzüni süpürip, indi ýaşamagyny dowam edýär. Ediň hany, o taýda çagalaryňyzyň depesinden bomba guýlup gyrlyp dur. Içindäki çagalaryňyz barada-da hany olguny aýdyp berdik. Genosid. Hawa. Ine, göni genosid şol. Şoňa düşünmeýän adam barmy ýurduň içinde, daşynda? Näçe gezek düşündirip aýtmaly size? Ha? Ine, ine edibilşim şu diýip, ine gurnan ine e, e, pyrryllygy. Indi mundan hem beteri bar, öyle çary. Şu hökümetiň gurnan şul oýnuna höwes bilen girip, şolaň ýalan, ýaşyryk, bikanun saýlawyna goşulyşyp, şony resmileşdiren kandidatlara näme diýjek ýurduň daşyndakylar? Ha? Bu taýda indi biz näme aýtmaly? Özlerini aktiwist, aý biz näme, görlähet, aý biz ine, näme lider, näme ol. Şu ýerde bar-a men bir zat aýdaýyn-da Halmyrat aga. Dur, sag gutaraýyn. Şular şol hökümediň bikanun saýlawyny kanunlaşdyrýar. Şoňa gatnaşsaň hökümediňkä, diýmek sen şolary e, ykrar edýäň. Sen şoňa razy şolar ýaly terde geçirilýän saýlawy. 28 günde saýlaw geçirilmeli. Hem kandidat yglan edilmeli, hem kandidatlar saýlanyp seçilmeli, hem bular halk bilen gürleşmeli, hem programmasyny aýtmaly, hem saýlaw gutarýar. 28 gün haýsy döwletde bar? Haýsy demokratik döwletde bar şeýle saýlaw görkeziň. Ýog-a. A ýok zada onda siz näme üçin gatnaşýaňyz? Siz halkyň öňüne çykdyňyz-a. Men bilýän diýip, ýol görkezjek diýip. Ine görkezýän ýoluňyz şumy? Men hiç kimiň adyny tutamak, tutmagam islämok. Ýöne siz Türkmenistanda diktaturany ykrar edýän adamlar. Başga hiç kim däl. Ykrar etmeýän bolsaňyz başgaça göreşerdiňiz. Biz aýtdyk, biz ol saýlawlaram, ol kandidatlaram, ol döwletem, ol hökümedem ykrar edemzok, sebäp Türkmenistanda hökümedem ýok, sebäp işleýän kanun ýok. Kanun işlemese nirden hökümet bolsun, nirde döwlet bolsun? Şu zatlaryň hiç birisi ýokka, ine bularam gelip halkyň ýarasynyň üstüne duz guýýarlar. Hil bir iş bitiren ýaly. Ine bolýan zat. Onsoň biz nädip e, kanuny döwlet gurmaly o taýda? Nädip halky ynandyrmaly? Bir kanun zady özümiz goşulyşsak, ondan biz halky nädip kanuny ýola salmaly? Ine, bolýan zatlar şu, men şony aýdaýyn diýdim. Indi Türkmenistanda şu malky gün şolaň hasaby boýunça çaga-çuga, garry-gurtyny alaňda, men pikir edýän, eger bir maşgalada orta hasapdan iki çaga bolsa, onda biz ýedi million 600 müň adam, ýok, her maşgalada üç çaga diýip hasap etsek, onda biz on milliondanam geçýän millet bolup dur. A faktiçki dört milliona ýetemzag-a biz, garry-gurtysy, çagasy bilen alan, gyryp gutardy-a bu halk. Halmyrat aga. Şonuň üçin on ikinji ýylyň saýlawyny bular yglan eden aga şu güne çenli şoň netijesini saýlaw diýen bagyşla ilat sanawyny. Edibilmez. Sag bol. Edibilmez, edibilmez. Sebäbi Türkmenistanyň içinde o syfry alyp orta çykaraýmak ol ony edibilmezler. Sebäbi ilat ýok o taýda onça. 3 milliona ýetenok o taýdaky ilat. Ýok, ol saýlawçy sany 3 million 800 million müň diýip otyr. Ýok, saýlawçy 18-iň ýokarsy. Çagalary nirä aýyrjak sen? Çagalary näme şo şolaram goşdumyka onda olar? Ýok. Şu ýurduň içindäki, daşyndaky aý şunçarak adam bardyr çagalar bilen diýip ýazan bolmagy mümkin. Ýöne bir geçen bir ýylyň, iki ýylyň dowamynda kowidden näçe ýüz müň adam ýogaldy. O barada aýdan haklar. Şu malam möwç urupdy. Biri gürleýäm şo barada, ýok. Bir görseň agyzlary maskaly, bir görseňem ine zalyň içi 2000 adam, biriniň agzynda-da maska ýok. Kowidem möwç urupdy. Käbir halkymyza ine şu watandaşlarymyza ýaňky aýdan zatlaryňyzy has türkmençe perewod edip şulara terjime edip bir zat aýdyp beresim gelýär-de. Şu kandidat özüni kandidatlyga hödürlänler bar, ýaňky aktiwist diýip ýörenler bar. O kanalyny bir 5000 adama ýygnabilmedi olar. 5000 adamam ýygnabilmediler-de. Olar nädip ona 10 müň adam ýygnajakmyşlar? Şolary gollaýan adamyň sanam 10 müň bolmaly kandidatlygy hödürlemek üçin. Her welaýatdan näme mysal üçin? Ine men bir welaýatdan biri çykdy. Şonuň obadaşlary, şonuň raýondaşlary, şonuň oba geňeşlikleri, şol oblastyň, şol welaýatyň adamlarynyň sany bir on müňe dagy iň azyndan barmaly-la, şuny biz hödürleýäs diýip, ýokaryk neme ibermek üçin, kandidatlygyny hödürlemek üçin. Şeýlemi? Aýdaýyn şu taýda, Oýl Çaryna, Türkmenistanyň kanuny boýunça prezidentlige talaş edýän dalaşgär saýlawçy adamlaryň, ýaşy on sekizden geçenleriň on müňüsiniň razylygyny almaly. Olam pasportny, dokumentalnyý gol çeken. On müň adam, ine biz şuny kandidatlyga hödürleýäs. ýa mynasyp diýip hasap edýär. Şondan soň şu on müň adamyň gol çekilen, ony şu on müň edilen akta on bir, on iki müň edip alynýar-da, soň brakowat edýär-de komissiýa. Içinde ölen ýiteni bar ýa iki gezek gaýtalanýany bar. Onsoň şu on müň adam bolsa, şondan soň Merkezi saýlaw komissiýasy şul adamy registrasiýa alýar hasaba. Ine. Bolýar şulaň şu kandidat görkezenleň hiç birisi bolýar şu Türkmenistanyň raýatam diýmäli. Ýöne ozal ýaşap gaýdan adamyň ýa ýaşajak bolýan adam türkmen bolany üçin haky bar diýeýin. Şu şu topraga göbek gany dökülipdir. Haky bar. Näme olaň kimden haýsy biriniň kem ýeri bar Gurbangulynyň? Faktiçki alanda. Haky bar. Ýöne olaň tutarygy bardy. Hany sen 10 müň adamdan gol aldyňmy diýer. Şo bolan bolsa, şo on müň adamyň goly bilen ine Ýewrosoýuza ýüzlenýäňmi, Birleşen Milletler Guramasyna, ine biz-ä gol ýygnadyk, ine faktiçeski pasportny danylary şol adam. Bizi näme üçin ýurda salanak ýa registrasiýa edenak diýen bolsa, onda kanuny bordy. Şu kanunlary bilmän saýlawa gatnaşýan adamlara näme diýmeli onda? Ýa bilip, bilmezlige salyp gatnaşýanlara näme diýmeli? Hökümetiň tutary bar, boldy, 10 müň adam ýygnanak, biz salam. Graždanlygy däl diýsin, biz ony subut ederis. O döwletde hiç kim hiç kimiň elinden graždanlygyny almaga haky, hukugy ýok. Adam mejbur edilip elinden graždanlygy alynmaýar. Düşýäňmi? Özi ýüz döndermeli. Ýa bizde iki graždanlyk hukugy ozaldan bar. Şol döwürde tapawudy ýok sen türkmen orsýediňkini al beýlekiňkini al näme üçin sen orsýediňki bolýada galan bolana näme oň ýüzünde keramat barmy orsuň pasportynyň ýüzünde indi bu günden beýläge asla gerek däl orsuň pasporty Türkmenistan şo iki graždanlyk diýýärler ýa döşüni urýarlar boş hemmesi kanun boýunça boş hmm. Ine şeýle. Onuň üçin siz dogry aýdýaňyz, ol çaryn. Şu suwa girmäkäň bir bilmeli ýabyň çuňlugyny. Şony bilmän, şo lellim prezident bolsa bolýarmyş ýa oň dogmasy, biz näme üçin bolmaly däl diýlen, indi türkmen düşünjesi bilen urdum şalyk etýär, ony bütin dünýä öňünde gülki bolup galýar. Başga hiç zat ýok o taýda. Bu taýda öýkeläre, gaharlanara hiç zat ýok. Hany bolan zat şol. Indi mana ikinji tapgyryny geçirýäs. Aý bir bolup ýören zatlaram bar, ýurduň içindäkiler bir kloun bolup ýörüşleri. Ýurduň daşyndakylaram olardan kem galanoklar. Ana şu aktiwist diýýärler, ol bir 5 5000 adama ýygna bilenok olar kanalyna abunaçy bolup, abunaçylaryň hem 5000 bolaýany-da hemmesi seň tarapdaryň däl-ä. Olar ýöne seň näme diýýäňi diňlemek üçin ýazylýarlar seň kanalyňa. Seni gollap ýazylanoklar-a. Oňa-da düşünmeli. Ýöne şo taýdaky bolup geçýän Türkmenistanyň içindäki bolup geçýän bir neme bikanunçylyklary kanunlaşdyrýan ýaly şolara ogurlyga neme ýaňky näme diýilýär oňa goldaw berýän ýaly-la bolýan zatlar, edýän zatlar. Ýok, şo ýaňky Gurbanguly geçiren bikanun saýlawyny şolar resmileşdirýär. Kanunlaşdyrýar, ykrar edýärler. Şo saýlawa gatnaşsaň sen ykrar edýäň-de şo saýlawy. Bolýar-da. Sen isle bar, bülten at, atma, sen şony ykrar edýäň. Neme bolýar-da, men şu türkmen watandaşlarymyza düşündireýin-de. Biri ogurlap barýar haly, düýrleniň uzyn haly, düýrleniň ogurlap barýar. Ýegşilläp ýaňky ýegşerip aşagyna göteribilmän zordan egilip barýan bularam bärden ogurlanyp barýan halynyň ogurlykdygynam bilip göterişýärler-de aşagyndan baryp. Göterişýärler, kömekleşýärler göterip äkitmäne. Gapdalyndan yzyndanam halky çagyrýar, geliň sizem kömekleşiň diýip. Ne bolýar-da şu döwlet-ä ogurlyk edip otyr aýagallygyna, kliptokratiýa bolup bolup ýören zatlary hemmämizem bilýäs. Edilip ýörlen zadam bikanun. Atasy gidýär, ogluny goýýar, e, islän zadyny edip otyr, e, ataly ogly ikisi. Ýöne şu ýerde halkam ýaňky bu, bu daşyndakylar bar, bu aktiwistler hem bar. Şolaň e, nelegitimli zadyny gollap otyrlar. Men şoňa haýran galdym. Ýaňky aýdyşym ýaly-la, ol ýegşerilip haly ogurlap barýan bolsa biri, oň gapdalyna baryp kömekleşýärler-de. Şo halyny göterişmäne. Ine. Şo haly ogurlyk däl diýen ýaly edip kömekleşýärler. Ýok, onsoňam şo halkyň ine kanuny, konstitusiýany bilmezliginden gelip çykýar-da. How sen on müň adam resmi ýagdaýda seni gollaman, sen goldaw hatyň ýokka sen nädip özüňi kandidat diýip yglan edip bilýäň? Näme? Ine, ine. Ine şo gülkünç. Ýa şuny ýörite etdirmek üçin oýnalan oýun. Ýa-da bilmedim. Men pikirimçe bara bular oýnaýarlar. Türkmenistanyň içinden biri bular bilen dostran bolup, nemesirän bolup oýnaýarlar. Oýnaýarlar-da sizem ana gidip dur-a saýlaw dawaýçy sizem boluň sizem kandidatlaryňyzy hödürläň-ä diýip. Şon ýaly edip oýnaýarlar bulary. Bularam oýnatgy. Ana size diýipdirler şu kime diýipdirler? Keminäň birine. Han sizden gidýän ýokmy? Kandidat bolýan ýokmy? Han boluň hödürläň kandidaturaňyzy diýýärmişinde. Tapdylar. Maňa da birnäçe ýerden jaň edip diýdiler, ýok. Hawa, tapdylar oýnajak adamlaryny. Eger şony edilmelisi ýaly 24-nji ýylda wezipesini tabşyrýan bolsa ýa-da şol näme keselli boýunça ýa näme sebäbi boýunça wezipesinden çetleşdirilýän düşündirip aýdan bolsa, üç aý öňünden yglan edilen bolsa, onam Mejlisiň başlygy yglan eden bolsa, şol sanda ýurduň daşyndan kim gatnaşjak bolsa, o kandidatlaram ýurduň içine salyp, şo saýlawlary geçiren bolsa, onda ýykylan göreşden doýmaz diýilsedi, onda şu adalatly göreşden ýykylan onda boýun alsa bordy, kim ýeňilse-de ýa ýeňse-de. Ýöne öňünden netijesi belli saýlawa gatnaşyp utan zatlary näme? Ýa bitiren işleri näme? Halky serpikdirdiler, başga hiç zat ýok. Bolmajak zada ymtylmak nämä gerekdi? Saýlaw başlan, başlady diýende bir çykyş edemde aýdypdym-a. Daşary ýurduň ýurduň daşyndakylaram ine aktiwistlerem özüniň kandidaturasyny hödürleýärler, ýöne ol don eýýäm biçilen, biçilen don diýip aýtdym. Don biçiligi dur. Oň oglunyň boljagam görnüp dur. Ýöne bu daşyndaky kandidatlary kim içine saljak? Men şony aýtdym, eýýäm ogly boljagy boldy, saýlandy. Şo haçan fewral aýynda aýtdyp aýdypdym men. Ýok, saýlanmasa-da, salynmasa-da, ine ýurduň daşynda on müň, 15 müň adamyň sesini ýygnadyk diýip, ýüz tutup bilýärler-ä Ýewrosoýuza-da, Birleşen Milletler Guramasyna-da. Şol edildimi? Ýok. Öz-özlerini hödür edýär. Hawa, bar diýýär, biz bar diýýär, ine diýýär, gollaýar diýýär, saýlandy diýýär, ses berdi. Hany? Bu bir saýlawy oýunjaga öwürmek gerek däl. Hawa, şol biziň hemmämiziň duşmanymyz şol režim. Men düşünip otyryn. Ýöne ony ýerinden gozgamak üçin oň garşysyna-da bir, oň oýnaýan oýnunyň garşysyna bir gowy edip güýç goýmaly, kanuny güýç goýmaly. Ol-a kanuna duwlanýar. Hawa. Birinjiden-ä graždanlary däl. Ýok, ony ortadan aýyrýar. E sen bir hiç bolmanda on müň adamyň bir real adam pasporty bilen sesini ýygnady. Olara görkezme, äkitde Ýewrosoýuza görkez, Birleşen Milletler Guramasyna görkez. Ine meň real adamlarym, ýöne men şuny açyp görkezjekkä. Saýlaw geçenden soň şul adamlar ýa şu haýsy birine jaň etseňiz, ine sizi tassyk eder. Wyboryşyny jaň edäýiň, on müň adam ýa 12 müň adam, haýsyny isleseňiz. Şolar meni gollaýar. A şol edilmese onda sen nädip kandidat boljak? Nädip Ýewrosoýuzy ýüz tutjak ýa halkara bileleşigi? Bolmaz-a o zatlar. Olaryň görüp otyr hana hökümet-ä şuň ýaly ýalançy kezzap. Bir oppozisiýa diýýänem salgym ylgap ýören. Kim olar düşnüksiz. Hiç kim üçin düşnüksiz. Halmyrat aga şu taýda bir zat kelläme geldi-de. Geçen ýyl ýaly ondan öňki ýylmy? Geçen ýylmyka? Şo gruppalar neme ýygnap ýördüler-ä, pasport danlar adamlaryň hemme, ähli adamlaryň pasport danlaryny ýygnap çykdylar. Oýnamana ýygnadylarmy, biz size täze pasport alyp berjek diýip. Sen näme, pasport korçkaň barmy eliňde pasport berer ýaly. Ýöne şolar ýygnadylar. Türkmenleň ähli adamlary pasport täze pasport berjek diýip, birinjiden-ä özüne şeýdip abunaçy ýygnadylar, diňleýji ýygnadylar. Garaz, olaň pasportlaryny ýygnadylar. Bir okda iki towşan urdular-da. Indi gelip gelip seredip oturýaň şu saýlawlarda şo pasportlar danlar gerek bolandyr diýjek bolýan. Men ony ýalňyş ma ýalňyşymam bilerin, ýöne meň kelläme şu wagt şo pikir geldi. Oýnamana ýygnadylarmy onda? Sebäbi bardyr oň. Näme üçin dälde Türkmenistan watandaşlaryň hazdan vremä pasport iň slaby noktasy. Şunuň üçin köp adam inanyp berdi pasportlaryny, danlaryny oňartyrmak üçin. Dogry. Bolup biler. Adamda samimiýet diýen zat bolmasa, hemme zat üçin ulanyp biler ony. Şoň ýaly tüwçe eliňi galdyryp dursuň sen ýa. Ýok, ýok, galdyrdym awa. E, bu saýlawlar, saýlawlar hakynda näme etsek, bu iň başyndan bäri bikanun bular. Bikanun e, sebäbi Şu ýerde Konstitusiýanyň 98-nji maddasynda saýlawlary ähli halk we ýerli sala salyşlyklar geçirmegiň tertibi kanun bilen kesgitlenýär. Saýlawlar we sala salyşlyklar adatdan daşary ýagdaý döwründe geçirilmeýär diýýär. Şu ýerde adatdan daşary ýagdaýda ýagdaý döwründe geçirilmeýän sebäbi häzir Türkmenistanyň ýollary ýapykly. Şu adatdan daşary dälmi azdan vreme. Korona bar dep ýollary ýapyp goýan. Hawa adatdan daşary ýagdaý. Şu kanuny bozanyň iň näme sebebi hem şu hazir görünip duran. Soňam Türkiýede iki milliona ýakyn Türkmenistanyň watandaşy bar. Şularyň iki mesele men barmadym saýlawa. Men Türkmenistan watandaşy dälmim? Men barmadym saýlawa. Gitmedim. Saýlamadym. Znaçit bulary seçenlerem bu bikanun saýlawy seçenlerem seçilenlerem kanuny bozdular. Barmy şu hakynda bir nämeňiz Halmyrat aga pikiriňiz aýtjak? Ýok men ýaňy aýtdym aýtjak zatlarymy indi şol saýlaw diýlen zadyň aslynda bir manysyny diskreditasiýa etdiler daž ýere sokdular. Saýlaw sözüne indi ynanýan halkam ýok. Aý diýýär biz barsagam barmasagam gerek adamlaryny saýlarlar diýýär-de. Halk öz hak hukugyndan peýdalanasy gelenok. Şuny 30 ýylda şuny şeýtdiler. Biz baranymyz barman bilen hiç zat üýtgänakda. Sen bir baryp gör ilki başdan üýtgeýärmi üýtgänakmy soňra. Ine şu sapar barma diýdik, indi şo barmadyk adamlar bilýär. Ine senem aýdyp otyňda kardeşim. Tugça, men baramak diýen, sen şoňa rahat barmanyňa, şo kezzaplyga gatnaşmanyňa sen şat, içiňden begenýäň. Men ýok şo jenaýatyň içinde. Şu gün, ertir, birgün öljek halky sen şärik däl, şolaryň öldürjek adamlaryna-da sen şärik däl. Sebäp sen ses bereňak ýa gatnaşaňak şularyň. Aslynda şular saýlawynam özlerinem ykrar edeňak. Boldy gutardy. Näme üçin diýende bikanun saýlaw. Men konstitusiýany okadym, bärde ýazylan bikanun saýlaw. Näme üçin ýollar ýapyk? Adatdan daşary, adatdan daşary ýagdaýda döwründe geçirilmeýär saýlaw. Indi şol näme etmeli diýen soragy her sapar berýärler. Her sapar düşündirip aýdýar. Ýenem berýärler. Ýa düşünenok, ýa düşünesi gelenok. Aýtdyk-a, watandaşlar. Bile özüňize ynanyň. Özüňize ynanyşyňyz ýaly ýenem bir ýoldaş tapyň-da iki bolup şu zatlary gürleşip başlaň. Şolar bilen ýene-de daş-töweregiňize ýygnanarsyňyz, on adam bolsaňyz, hem şu gürleýän problemaňyzyň çözgüdini taparsyňyz. Ine biz otyrys şu taýda üç-dört adam bolup, gürleşýäs, problemalary orta alýas, maslahatlaşýas, çekeleşýäs. Soň şu şu barada bir netijä gelýäs. Şony adamlar edip biler-ä, artykmaç zat däl. Şony etmäge hem gorkýarlar, hem ýaltanýarlar. Başga biri etsin. Olar edip bersin, biz bararys. Olar düzetse ýurdy biz bararys, a tak oturybereli. Barmanjyk geçersiňiz şo ýurda özüňiz gatnaşmasaňyz. Kim düzetsin ony? Siz düzetmeseňiz, watandaşlar. Kim etsin? Şu zada düşünme, her bir nesiliň boýnuna düşýän jogapkärçilik bar, watan öňünde, halk öňünde. Geçen peder, ene-atalarymyzyň öňünde. Halmyrat aga şuny ýaly bir soraklar gele, siz birnäçe adam bilen nähili täze Türkmenistan gurjaksyňyz? Gurup bilýäňizmi? Şuny ýaly soraklar gele. Soň menem jogapym Watan sadeje bizemi gerek? Çagamyzy göresimiz geldi diýe, ýurtuma gidesim geldi diýe, näme üçin goşulmaýaň diýe. Watan sadeje benimkimi, Halmyrat aganyňkymy, Olya Çarinanyňkymy? Seniňem watanyň. Sen näme üçin goşulmaýaň? Sen näme üçin eliňi daşyň altyna goýmaýaň? Çagaňy göresiň gelse. Ýa indi çagalaram howp astynda-da o taýda. Olar balyp ýüpek geýen-aga çagalaram. Gorkýan diýerler, meniň çagam ýokmy? Dogry. Men gorkmaýanmy? Menem gorkýan. Meniň çagam ýokmy? Amma ýene-de çykdym şöre. Şolar ýaly Tuğçe kardeşim hawa. Siz zenan bolup baýdak ýaly parlap dursuňyz halkyň öňünde. Emma erkek bolup ony kölegede ýatyrlar, goý olar etsin diýip. Nähili millet bolduk. Görüp otyrys indi beýleki döwletlerem, beýleki milletlerem. Hana ýaňy baryp gaýtdym şu bütin serhet ýaka Polşa, Ukraina ýemese. Çagalaryny goýup är-aýal bile söweşip ýörler Watanym diýip. Hawa. Janyndan geçip Watan üçin söweşip ýör. Bizde taýýar Watana eýelik edesi gelen halk. O şoň ýer astyndaky baýlyk ýene-de 70 neberämize ýeterlik gül ýaly ýaşamaga. Araplar gelip biziň gapdalymyzda geň galyp seretmeli durmuşy gurup boljak bizde. Edesleri gelenok. Gul bolup ýaşanyny gowy görýärler, biriniň gapysynda hyzmatkär bolanyny gowy görýärler. Üç-dört sany ene erkeginiň başyny üýşürseňem ene gybatdan başga bilýän zatlary ýok. Şo ýa-da kümsüklik. Halmyrat aga bizleriň halkyň düşünjesi bizleriň baýlyklar ýer alty ýer üsti ýany baýlyklarymyz prezidentki dep düşünýärler. Prezident kim ol? Prezident kim? Men geçen hem belläp geçdim. Prezident kim? Halkyň hyzmatkäri ol. Ha, berekella. Halkyň hyzmatkäri, hal bize biz halk bolmasak prezidentiň bolmaga haky ýok. Prezidentiň hem baýlygy däl ol, hemmesem bizleriň halkyň baýlygy. Ha, biz eýe çykmaly baýlyklarymyza. Watanymyza hem, baýlyklarymyza hem, ýer üsti, ýer alty hemme baýlyklarymyza, tebigatymyza bizler saýyp çykmaly. Hakykatdanam Tuğçe kardeşim gaty dogry aýdýaňyzda. Prezident diýlen adam ýa hökümet islendik ýolbaşçy, ministr halka hyzmatkär bolup hyzmat etmeli, gul bolup gulluk etmeli. A bizde bolsa şu düşünjäni tersine öwürdiler. Halk şolara hyzmatkär bolup hyzmat edýär, gul bolubam gulluk edýär. Başga hiç zat ýok. O konstitusiýa diýlen zadam, o saýlaw diýilýän zadam içerki düzgün üçin däl, daşarky düzgün üçin, daşarky döwletleriň gözüne çöp atmak üçin. Şol garaşsyzlygam şol, bitaraplygam şol, hiç zat ýok. Düýbi boş, çüýrük. Eden etdilik. Gün güýçliňki, gowurga dişliňki. Indi şu zatlary görübem görmezlige salýan bolsa, bu halk ýer ýüzünden ýa ýitip gitmeli bor, ýa-da gan döküp öz hak-hukugyna we watanyna, topragyna eýelik etmeli bor. Bolmasa-da ýer ýüzünden mundan ozal ýitip giden halklaryň sany-sajagy ýok. Türkmenem ýitip gideniň biri bor. Eger şu gidişine gitjek bolsa. Men näme diýjegimi bilemok. Şunça diýip aýtdyk. Hawa bar, işlenip dur, orluklaram bar, ýüzlüklerem bar, ýöne ýeterlik däl diýip aýdýar. Şuny bir uly güýje öwürmek gerek. Onam ýerli-ýerden etmeli. Ony bu tarapyny, şu taýsyny başlaýaň bolup, düzüp, gurup başlaýaň, o taý, o tarapy ýykylyp ýatyr. E bir çagalaryňyza bir eýelik edäýiň indi şol urşuň aşagynda. Şonam edesler gelenok. Gyrlyp ýatyňyz ýurduň içinde ana koronawirusda. Ýerden ses çykýar, sizden ses çykanok. Alyň suratyny, wideosyny, başdaky edişiňiz ýaly ugradaýyň. Ýok. Ony edenden TikTokda oturyp hany Edibilşimiz şu diýýär. Onam hökümet gollaýar. Şu ne şeýtanyň azdyrany özüniňki. Şu näçe ýaşlary halky syýasatdan, durmuşdan, watandan daşlaşdyrşy şonça olary dolandyrmak ýurdy aňsatda ýa baýlyklaryny ogurlamak. Hawa biz ederis. Biz hökman ederis, etmeli işi bar. Şu ýogalan, uruşda ýogalan çagalaryň ýaraly bolup gelenleriň hununy sorarys wagty gelende. Ýurtdaky baýlyklary milliardlap ogurlap, ýurduň daşyna çykaranlaryňam özleri ölüp gidenem bolsa neberelerini gulagyndan çekip getirip sorar. Biz etmeli işimizi bilýäs, watandaşlar. Ýöne sizem bir etmeli işiňizi biläýiň. Haçana çenli siz çaga gundan ýaly edip daşyňyzy beýdip gorap gezmeli? Haçan siz diýjek, siz ýaşuly gyra duruň, biz etjek şul işi. Nähili beýle boldy? Hawa bar. Men bilýän hany. Türkiýeden üç sany öňki Türkmenistanda harby gullukdaş bolup gaýdarlar hany. Gitdiler şu mal Ukrainanyň içine söweşmäge. Oň ýalysam bar. Ýöne biz bir öz döwletimize-de eýelik edibilemzok. Internasional borç ol başga zat. Ýöne bir ilki başdan özümiz bir halk ýaly özümizi duýmagymyz gerek. Bütin dünýä üstümizden gülüpdi. Nirä barsaň, aý bular türkmenmi diýip. Indi köp türkmen özüniň türkmenligini boýun alasy gelenok. Şu zatlary görüp bilip. Ine şol. Şu ýerde Halmyrat aga ine Güldoganam gelip goşuldy. Oňa da söz beräýsek gepleşigimizi tamamlamakak eýýäm bir sagat, bir ýarym sagatdan hem geçdi. Aý bolar, onda Güldoganam aýtsyn, soň bolmasa gutaraý şu taýda sebäp diýere zat, aýdara zat kän, ýöne wagtam çäkli, watandaşlarymyzam ýadatmaýyn-da şonsoň. Hawa. Güldogan hoş geldiňiz, aýdyberiň, diňleýäs sizi, kardeş. Hoş bulduk. Men hemme aýdan zadyňyzy diňläp ýetişmedim-de, nämeden daşary bir iş çykdy ynha. Biz daşary ýurtda ýöränsoň häzir ine är-heleý geldi. Bärde pasportlarynyň srogy geçen, oturma izinleri ýok. Hassalygyndan az galsa öljek. Ellerinde pullaram ýok, işlerem ýok. Ine şoň bilen nämedi birazajyk zamanym geçdi. Indi bir azajyk rahatladym. Şu Olga Çaryna siz bir sorag berseňiz-de men şoňa görä Şu wagt konstitusiýada ýazylan zatlaryň hiç birem Türkmenistanda Türkmenistanda ýöremeýänligi, konstitusiýanyň ähli kanunlary, ähli maddalaram diňe kagyz üstünde durandygyny, olam bir ýerlerde arhiwde durandyr, olar üçin ýöremeýär-de. Türkmen türkmenem türkmen milletem şu zatlary bilmeýän üçin özüniň hak-hukuklaryny, şu kanuny okamaýanlygy üçin, konstitusiýany bilmeýänligi üçin talap etmäne zady bilenoklar. Talap etmäniň ugruny bilenoklar, ýoluny bilenoklar, näme talap etmelisini bilenoklar. Sen okap, okamasaň şony näme talap etjek sen? Şo bolmaly şeýledir. Hany seň iki sany mellek ýeriň bar, seň iki sany ýel mellek ýeriň bar, şo saňa köplük edýär. Birini aljak diýip elinden alsaň şo bolmalyr öýdüp hä bolýar diýip oturýandyr halk. Hawa. Ýa bulam Allaň işidir diýip oturýandyr. Aslynda sen şu kanuny okasaň, Sen şonuň seň saňa degişliligini bilseň, sen sora bilýäň. Hakyň ýok seň elliň degirmäge diýip. Dogry diýýäňiz Olga Çaryewna. Sapar aga aýdýar-a, biziň halkymyzyň altyapysy ýok diýip. Altyapy diýen zat ýok. Soňam öňde görüjilik hiç bir şey ýok. Bulam nämeden gaýnaklanýar? Bilimsizlikden gaýnaklanýar. Şu konstitusiýany eger okasaň, şu konstitusiýanyň şu ýerde maddalaryny, zatlaryny bikar wagtynda biziň halkymyz näme üçin şu soňky 30 ýylda edil näme ýaly nähili dogry aýdýaňyz, talap etmäni bilen ýoklar, soramany bilen ýoklar, özüni gorap bilen ýoklar. Nämemiş? Aý, döwletmiş. Döwlet diýen zat ýok. Konstitusiýam şu özleriniň ýazan konstitusiýasynam şolar özlerem şony hiç ýerde nämeden ýok. Daşary ýurtda eger şu konstitusiýaga laýyk bir zat bilýän bolsalar, ynha häzir koronawirusdan Nähili döwletler birinji çykan döwlet hemmesi ýoly açdy näme üçin bizi içeri alan ýoklar näme üçin näme üçin diýip soramana zadymyz ýamanam kän biziň ýöne şu alanoklar özlerinden gorkusyna alanoklar sebäp şu daşara çykan halkymyz birazajyk gözi açyldy biziň ýaşaýşymyzyň döwrüni azaltjaklar diýip. Hmm, dogry aýdýaňyz Gül dogan. Ine şu biz 2 ýyl bäri bara aýdyp gelýäs şuň ogly 40 ýaşanda ine ogly boljak, şo ogluna päsgel berilmez ýaly, Türkmenistanyň içinde rewolýusiýa bolmaz ýaly, goh galmagal turmaz ýaly, sebäbi dünýä garaýşy giňän adamlar köpeldi daş daşary ýurtda. Şoň sany azam bolsa köpeldi. Şolaň şolaň edýän zatlarynyň ýalňyşdygyna göz ýetirip başladylar. Şoň üçin hem ýollar ýapyldy. Korona-da bärde bahana. Hawa. Näme üçin onuň ýegenleri istedik ýerine çykyp gidýär, gelýär. Biri hasta bolsa Germaniýa uçuryp getirip ejesini tedawi edip ýene yzyna alyp gitmäne ýol açyk. Daşary ýurtdan birilerini içeri almanam, terroristlary almanam ýol açyk. Näme üçin öz halkyny öz öýüne, öz ýurduna, öz watanyna alyp bilenok? Ynha sorag şu. Sebäbi bar başdan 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 şeýle boldy. Başdan halk öz hak hukugyny soraman, sesini çykarman, sesini çykarman, men ene düýnki gepleşigimde aýdandym. Ilkä men e, gygyryp görýän, sögüp görýän, sesiňi çykaraňok. Soň erteki güni ýüzüňe şarpyk çalýan, sesiňi çykaraňok. Üçünji gün men seni depip başlaýan, sesiňi çykaraňok. Ine şu zatlaryň rezultaty. Islesem ýapýan ýoly diýýär. Ine. Näme etseňiz şony ediň diýýär. Hä, islesem ýapýan edeni. Men etjegim şu diýýär. Halkdanam gaýtawul, halkdanam gaýtawul ýokdugyny bilip edýär. Halmyrat aga elini galdyrýar. Halmyrat aga aýdyberiň. Hawa, ýaňky şol indi Gül doganyň aýdany bar, ondan siziň aýdanyňyz bar, bi koronawirus barada ýa-da adatdan daşary ýagdaý-da indi koronawirus. Hawa, bütin dünýä girizdi, kimde bir aý, kimde iki aý. Men şondan aňryk geçen ýerini bilemok, iki aý ýarym karantin yglan eden ýeme döwletlerem bar. Bizde şol ýigriminji ýylyň fewral aýyndan bäri hasaplap görüň, iki ýyl iki aý ýollar ýapyk. Hany bu hökümediň düşündirişi? Näme üçin iki ýyl iki aýlap ýollary ýapyp saklap otyr? Koronawirus barmy? Ýok bizde. Dünýäde ýeke ak toçka bolup duran Türkmenistan koronawirus ýok. Daş töweregindäki bütin milletde gyrlyp dur, Türkmenistanda ýok. Oňam ýalandygyny bütin dünýä bilýär, ýöne ýene-de ýok. Dünýäde korona bar, bularda tozan 19. Ine, nähili beýle boldy? Näme üçin bular jogapkärçiligini çekenok? Indi sen geçdi, 6 aý geçdi, sen düşündir. Hawa, ine koronawirus emele geldi. Biz şuň öňüni alyp bilemzok, şonuň üçin daşyndakylar daşynda galmaly etdik, içindäkiler içinde galmaly. Bir aýdan soň ýa iki aýdan soň şu meselä dolanyp geleris. Ýok, hiç hili düşündiriş ýok. Samolýotlar uçanak, aeroportlar boş dur, lýotçikler işsiz ýaty. Hawa, ine strukturasy, graždan awiasiýanyň strukturasy ýumrulyp ýaty. Ine, bu milliardlap, milliardlap gurlan aeroportlar mine haňkar. Muň öňüne çykyp şu edeniň däl şunyň bolanak diýen ýeke adam ýurduň içinde ýa daşynda ýok iki ýeke şol soňky dörän adamlar bolaýmasa mundan ozal nirdedi bu 27 28 ýyllap olam görüp otyr halk hiç haçan öz hak hukugyny talap etjekkä şu nähili horlanda-da halk göterip otyrdy. Şonuň netijesini-de görüp otyrsyňyz şu gün. Ýene-de dymyp otursaňyz, ertir siziň hiç biriňize ýurda dolanmak ýok, ýenem bir gezek ýok, bilip goýuň şony. Yzyňyzdaky galan çagalaryňam näme boljagy, olam belli däl. Nire haýsy döwletlerden çykaryljagam belli däl. Gör bak olary hökümet gul-gyrnak edip saklajakmy, ýa daşary döwletlere olaň organlaryny öldürip satjakmy, Bulan garadan gaýtmajagy görnüp dur, şonam edip otyrlar Türkmenistanyň şol türmesinden daňdan äkidilip ol Krasnowodskide aýtda bir türmede oturan ýaňky diri adamy ertdik weli iki sagat ýarymdan soň jesedini berdiler diýip. Ony şo daňdan garnyny kesip organlaryny alyp Krasnowoddan hem samolýot uçýar daşary döwlete. Şoňa ýükläp konteýner bilen gyzgynlygy bilen ertip ony daşary döwletde ine şo organ satyn alan adama goýýar. Ho, bular adam satmadanam gaýdanak. Bu zatlar ýola goýlan, watandaşlar. Size nädip düşündirmeli mundan beter? Ine bolýan zatlar. Şu taýda Güldoganam elini galdyrypdyr Halmyrat aga. Halmyrat aga dogry aýtýaňyz. Koronawirus Bar döwletler ýollary açdy he ynha Türkiýedam dört aý biz öýden çykman oturdyk ynanyň biz daşary ýurduň adamy bolsam gapymyzy kakyp koloniýa maskalarymyzy berip durdylar şular ihtiýajyňyz barmy diýip sorap durdylar öz halkyna bir aýlyk bir aýlyk maaş berdi naharsyz galan ýaşly garamana adamy ýok adamlara naharlary bişirip bişirip öýlerine öýlän ýemegine agşam ýemeklerine çenli getirip durdular. Biz bizde koronawirus ýok diýýär. Ýok bolsa ýollar näme üçin ýapyk? A biziň daş töweregimiz biz bolýa ine daşary ýurtdakylar belki ynanyp bilýär, ýöne gomy garyndaşlarymyzda, goňşy golamlarda koronawirusdan ýogalanlaryň sany kän-ä. Öz tohum tijimizden näçesi ýogaldy? 38 ýaşynda, 42 ýaşynda. Ine gapdalymyzdaky goňşularymyz ýogaldy. Kimi aldajak bolýarlar bular? Ne daşary ýurtda işläp ýören aýallaryň, mesele, bir aýal adamsy ýogalypdyr, oglan bir näme bir näme gruppawoý bir urşamy gatyşypdyr, oglunam näme edipdir, aýalam Türkiýede diýip, ine özlerinden özleri jaýyňyz hökümediň jaýy diýip jaýynam alyp bilýärler. Nirde ýazykly bu? Bu zak nezakonny bu ediledogan zatlar ine dogry ine pažalsta ine eger konstitusiýa işleýän bolsa näme üçin biziň halkymyzyň ýarysy daşary ýurtda ýörän ynha häzir şu söweş bolan ýurtlaryňam şonça adamy çykan däldir ýöne biziň halkymyz söweş bolmadyk ýere olardan daha köpüsi daşary ýurtda galdy şu mahal. Ne ölimize de eýeçilik edýär, ne dirimize eýeçilik edýär. Halk, eziz halkym bir azajyk gözüňizi açyň-ow. Özüňiz-ä şu ýaşyňyza geldiňiz, şuň ýaly aňsat däl daşary ýurtda bäş manat pul tapmak. Ynha siziň indi çagalaryňyzam edil siziň ýaly gul bolsunmy birilerine? Şony düşünmek gerek, öňüňizi düşüniň, çagalaryňyzy düşüniň, agtyklaryňyzy düşüniň. Ýeter artyk. Dogry. Şu ýerden neme uzaga gitmesin. Gepleşigimiz ýa bir ýarym sagat gürleşipdir. Bir ýarym sagatdan hem köpräk. Şu iň soňky bir e, konstitusiýadan bir maddany men hem okap bereýin diýen gutarmaka. Ine Türkmenistanda men ýaşaýakam intäk e, Gurbangulyň döwri däldi-de. Saparmyrat Türkmenbaşyň döwrüdi. Şo döwürlerde eýýäm başga milletleri işden aýryp başladylar. Meň tanyşlarym bardy, özbekler bardy, gazaklar bardy. Bir nemeräk wezipäni, ýokarrak wezipäni eýeleýänler. Hany ýok indi şolar. Şo barada häzir men Konstitusiýadan bir maddany okap bereýin, 19-njy madda. Ikinji bölüm Türkmenistanda adamyň we raýatyň hukuklary, azatlygy we borçlary diýýär. 19-njy madda. Türkmenistan. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň hem azatlyklarynyň deňligini, şeýle hem haýsy millete degişliligine, teniniň reňkine, jynsyna, gelip çykyşyna, emläk we wezipe ýagdaýyna, ýaşaýan ýerine, diline, dine garaýşyna, syýasy ygtykadyna, haýsy partiýa degişliligine ýa-da hiç partiýa degişli däldigine garamazdan adamyň we raýatyň kanun öňündäki deňligini kepillendirýär diýýär. Ine size. Hany bu näme üçin ýöränok? Haý, Indi gördüňizmi bir gazak ýa bir özbek ýokary wezipede eýeläp oturan ýa häkim zat gördüňizmi? Indi bir zat aýdaýyn Olga Çaryýewna, şu Nyýazowyň döwründe gapdallarymyzda goňşularymyz bardy, Özbegistandan gelin bolup düşen iki-üç sany çagasy bar şolaryň. Şolary gije, ýarym gije, gündiz däl, gelip şu aýaly alyp gidip granisadan geçirip geldiler, deportasiýa edip geldiler, şo üç çagasy bilen adamsy galdy. Şo döwürde gijelerine gelip şo Özbegistan indi öz görenimi bilenimi aýdýan. Ynha şu aýal dat diýip bagyryp bagyryp maşyna mindirip goýberdi. Ertesi güni adamsam ýanynda gitjek boldy, etmediler. Maşynda yzyndan gitdi şu granisadan şu aýaly geç çagalary bilen adamsy aglap galdy yzynda. Sebäbi näme? Sebäbi näme? Sebäbi Özbegistan raýaty, Türkmenistanyň däl. Ýok, ol durmuşa çykansoň dokument alandyr-a, durmuşa çykdy, zaks haty zady bardyr-a. Hawa, tolka onuň bir belli wagty bar eken, daşary ýurtdan gelip ýaşan wagtynda şu belli möhleti den soňra olar her ýyl baryp oturma izinmi diýýär, şu Türkiýede biz alýarys. Türk Türkmenistan polnostýu şony uçada goýup almandyr. Kak daşary ýurduň raýaty ýaly ýaşaýan eken. Beh. Gül abla, o ýollar meselesine gelsek, meselem meniň ine klasdaşym Özbegistana durmuşa çykdy. Dört çagasy bar. Şu enesi Türkmenistanda enesi ölen wagty merekesine geldi. Şu gelensoňam Özbegistana obratno ibermediler Türkmenistanyň nemesinde, granisasynda. Dört çagasy galdy. Ýani durmuş o nemesem äri-de. Soň öýlendi soň galdy şu ýerde Türkmenistanda ýaňky meniň klasdaşym. Dört çagasy bilen adamsy galdy aňyrda. Dogry. Bolmasa şu taýda tamamlaýlyň görýäň beter uzaga gitdi. Ýöne diňleýjilerimizem ýatsytmaň gerek bolsa soň ýenem dowam etdireris. Mesele kän. Kardeşlerim sag boluň çagyranyňyz üçin, söhbetdeşlige geleniňiz üçin. Watandaşlar sizem görüň, diňläň, elbetde netije çykaryň özüňize gerek netijäni. Her kişi öz ykbalynyň eýesidir. Gol gowşuryp oturmaýlyň, herekede bereket diýipdirler. Geçmişdäki türkmenler hereket etmek gerekdir. Şu ýerde şu ýerde bir agyz aýdaýyn Halmyrat aga menem size goşaýyn. Menem şu halka ýüzlenip aýtjak zadym özlerini birazajyk değiştirsinler häzir wazmožnostlary bar. Ýutuba girsinler, okamadyk, öňden almadyk bilimlerini, konstitusiýany ýatlasylar, olara biz aýdamyzok, köçä çykyň, zabastowka ediň, birini uruň, öldüriň, kyryň diýip. Özlerini degişdirsinler, prosto adamyň öňünde durup, öz hak-hukugyny sorar ýaly. Dogry. Şuny aýdaýyn diýdim. Dogry. Menem şu ýerde Türkmenistan hökümetine ýüzlenjek. Şu Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 117 maddasy bar, şularyň hiç birem işleýän ýok. Hiç biri işleýän ýok. Ýa, hiç biri işlänok. Zaten konstitusiýanyň hiç haýsy işlänok. Ol bara bir indiki gezekde gepleşige ýörite şu konstitusiýa barada edeliň gelin gyzlar. Bolýar. Goşulalyň her kim bir iki sany konstitusiýanyň üstünde maddasynyň üstünde okap berip şoň nemesini düşündirse mazmunyny halkymyza, watandaşlarymyza. Bolýar. Onda mende teklip bar. Olya Çarynow, eger konstitusiýa barada halka düşündiriş işini berjek bolsaňyz, onda birinji maddadan başlap aňyrlygyna gidiň. Şeýdeli. Başdan başlalyň. Şu başdan aýak aýdyp beriň. Hemmesini elbetde bir gepleşikde bolmaz. Üç gepleşik, on gepleşikdemi? Birinji maddany ara alyp maslahatlaşyň, ikinjä geçiň, üçünjä geçiň, dörde şeýtdirip gidiň. Arasyny bölmäň. Halmyrat aga bu Konstitusiýanyň her maddasynda näçem bir neme bar, gepleşik boljak. Näme üçin diýende ýaman köp kanun bozýarlar. Ýok, düşündiriň, aýdyp beriň. Ilki başdan özüňiz düşüniň. Soň düşünen zadyňyzam halka aýdyp beriň. Olaram adamdyr, olaram düşüner. Hiç bolmanda şeýdip biz neme adamlara düşündiriş işini geçirmeli. Bolar, bolar. O ýöne uzaga çekdirmäň, aýtjak bolsaňyz ýemesini şol konstitusion gepleşikleri Ýazyň Konstitusiýa barada söhbetdeşlik ýa gepleşik birinji, soň dowamy ikinji, üçünji diýip ýazyň adamlar biler ýaly. Bolar. Ýöne gaýrat ediňde şol gepleşikleri bir sagatdan aňryk geçirmäň. Bolýar. Aňryk gitse adamlar ýadar. Ýöne şu günki gün ýaly gaty agyr temalary gozgadyk. Iki sagadam bolsa adam bölüp diňlär bol diňlär. Ýöne Konstitusiýa barada gürrüň etjek bolsaň şo bir sagatdan geçmesin, oýla çaryny çykyş edýänlerde aýdyň. Günde iki iki maddany geçseňizem şol ýeterlik bor. Ýa ýerde çekeleşikli bolsa bir maddanyň üstünde işleseňizem bor. Sebäp aýdylmaly zatlar kän, maddalaryň aşagynda edilmedik işler tonalap ýatyr 30 ýylyň dowamynda. Ol bir halkyň tragediýasy. Men düşünip otyryn. Ýöne şony etseňiz has gowy boljakdy adamlara. Okaň diýen bilen-ä okanok, bolmasa okap özüňiz düşündirip beriň. Gaty gowy. Ana görýäňmi şu tugşukyňyz okap otyrsyň ol edil bir ine bir bir adamyň ine çemeleşmegi, raýatyň çemeleşmegi, graždaniniň hak-hukugyny bilip çemeleşmesi bolup durdy. Men şo gaty begenip otyryn daşyndan seredip size. Berekella. Kardeşlerim, bolýa onda sag oturyň, näme aýtjak bolsaňyz adamlara, watandaşlara aýdyň, men boldum. Sag boluň watandaşlar. Sag boluň watandaşlar. Bolýa sag boluň hemmäňize. Taňryýalkasyn gelip. Okap ber watandaşlaryňam Olga Çaryewna özleriniňem aýtjak goýjaklaryny şu ýorumlara ýazsynlar bize. Bolýa. Bolýa onda sag boluň. Sag aman oturyň. Aman görüşelim sag boluň.